Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. A'udhu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel aqibatu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala rasulihil amin. Muhammed we ala alihi we sahbihi ecmaîn. اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والعقيدة واجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه اللهم آتنا أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها Allah Zülcelal Tebareke we Teala barçamyzyň etýän taat-u-ybadatlarymyzy we haýrat-u-ihsanatlarymyzy we din-u-diýanet ýolunda çekýän zähmetlerimizi we öý-içerde-de etýän muhabbetlerimizi Öz azamatly dergahynda kabul-u makbul eýlesin we hususan-da bu gysga gijelerde ýadaw-da bolsaňyz üýşüpdiris täýinki birnäçe aýaty kelamullahdan eşdeýliň we Pygamberimiziň mübarek hadyslerinden bileris diýip-de gelipdiris. Hemmämizden Allahy Züljelalyn özi kabul etsin. Bu gije inşallah Sure-i Tekasuryň terjüme we tefsirini aýdypda eşitdireris. Karyşam tilawat etde berer. A'uzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhâkumut tekâsur. Hatta zurtumul makabir. Kella sewfe ta'lemun. Summe kella sewfe ta'lemun. Kella lev ta'lemune ilmel ýakyn. Leterawunnel jahim. ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم صدق الله العظيم Salamat bol. Bismillahirrahmanirrahim. Elhâkumut tekâsur. Sizi alyp galdy tekasur, köp saýmak, özüňe kän diýmek we ýa kän mal ýygnamak. Hatda zurtumul makabir, tä gabyrlara barýançaňyz. Kellä, iş siziň aýtýan formaňyzda däldir. Sewfe ta'lemune, içdi-içgin bilersiňiz. Summe kellä, ondan soňra-da iş siziň aýtýan formuňyzda däldir, sewfe ta'lemune, içdi-içgin hakykatyny bilersiňiz, kellä, iş siziň aýtýan formuňyzda däl, lew ta'lemune ilmel ýakyn, eger siz bilseňiz, ilme ýakyn bilseňiz, hakykaty bilseňiz, leterawunnel jahim, we hökmän siz jähennemi görjekdirsiňiz. Summe leterawunneha aýnel ýakyn, ondan soňra şo jähennemi hakykatan gözüňiz bilen görjekdirsiňiz. Summe letus'elunne ýewmeizin anin naim, ondan soňra şol günde berlen nygmatlardan sual ediljekdir. Emma bu suranyň sebebi nuzuly musulman doganlar. Pygamberimiziň zamanasynda birnäçe däne taýfalar barmyş. Bular her haýsy däni biz kän-de biz kän boluşypdyrlar. Bir-birini sanaşmana durupdyrlar. Biziň aramyzda han kän, baý kän, falan aga, falan hajy, falany bar diýip däni bir-biriniň kowumyýetlerini sanamana durupdyrlar. Tekasur edip, pahyrlanyp, gyýafalap. Beni Abdy Menaf, Beni Kusaý, Beni Sehm, şu üç däne taýfa. Şonda bir-birlerini öz kowumyýetleriniň arasynda sanamana duranlarynda Beni Abdy Menafyň taýfasy kän gelipdir. Içinde han, hanla, men-men diýip ýören adamlar barmyş. Oho, olar pahyrlanmana durupdyr, siziň hemme taýpalaryň içinde biziň hanymyz, baýymyz kän diýip. Olar aýdypdyrlar, Ýok, biziň aramyzda falan han-da bardy, emma dünýäden geçdi. Falan baý-da bardy, emma dünýäden geçdi. Siz dirileri sanadyňyz, bu hesap däl. Ýörüň gabrystana baraýlyň, hatda kakalarymyz, babalarymyz falan aga, falan aga geçdi, şolar-da sanaşjak diýipdirler. Bolýa diýip-de, üç taýfa hemmejigi gabrystana barypdyrlar. Hatda zurtumul makabir, hatda-inki gabrystana bardyňyz diýýär Hudaý Taala. Gabyrda ýatan adamlary bu falan handy meň dädem, bu halan bu falan baýdy meň emum, meň kakam sanaşmana durupdyrlar. Beni Sehm diýen taýfa indi ög bolupdyr. Şol olaň ölüleriniň üstünde üç nefer kän gelipdir başga o taýfalardan diýýär. Hulasa, Allahy Züljelal aýtýar, Elhäkumut-tekâsur. Sizi alyp galdy Hudaýyň ybadatyndan, Hudaýyň taatyndan tekâsur. Özüňe kän diýmek, biziň kowmyýetimiz şerefli diýmek. Hatda zurtumul makabyr, hatda inki gabyrlara bardyňyz, özüňiz kän diýjek bolup däni. Çe hasyl eý peser ez fahry ejdad, Ki ejdady to her ýek murdy jan dad. Heme der gabr muşty ustuhanand, Meşo çun sek be muşty ustuhan şad. Kakaňy sanap, dädeňi sanap, meň gowmyýetim kän diýip, hatda ýatan gabyrlary sanap ýörme. Ola dagy bir ýatan süňk, Meşo çun sek be muşty ustuhan şad diýipdir şaýyr. Hulasa, bular öz kowmum kän diýip pahyrlanmana durupdyrlar. Şu surada ýörite şolaň hakynda inipdir. Bir tefsire görä. Emma ikilenji tefsir, Elhäkumut tekâsur, Sizi köp saýmak, malla, şol sizi däne Hudaýdan alyp galdy. Her kim meň malym kän diýjek bolup, Meniň gowy maşynym bar diýjek bolup, gowy öýüm bar diýjek bolup, dünýäniň tejemmulaty bilen, dünýäniň zynaty bilen şolara meşgul bolup-da, sizi Hudaýdan alyp galdy şu etýän işiňiz diýip Hudaý aýdyp otyr. Elhäkum, sizi alyp galdy et-tekasur, malla, serwetde, Meň mal-dowarym kän, meň malym kän diýipdir, şo zat sizi däni Hudaýyňyzdan alyp galdy diýýär Hudaý Tagala. Menden alyp galdy diýýär. Bankda näçe-ha million, näçe-ha milliard hesabymda bar diýip, öýde sandykda näçe-ha million pul meňki diýip däni gyýafalyk pahyrlanyp ýörme Hudaýdan alyp galdy diýýär. Emma gör bak Pygamberimiz näme diýipdir bu mowratda. Sahabalaryň ulukanlarynyň biri Abdullah ibn Şehhir razyýallahu taala anh o gürrüň berýär, Men bir gün ol Serwer-u Serdaýry kainat bolan Hezreti Muhammedi Mustafa sallallahu taala aleýhi we sellem şolaň öýüne bardym diýýär, Pygamberimiziň ýanyna. Görsem, Pygamberimiz şu surany telawat edip duranmyş, Elhäkumut-tekâsur, hattâ zurtumul makabir diýipdäni şuny okyp durdy. Sizi däni mal köp saýmak alyp galdy Hudaýtan, tä gabra barýançaňyz, ölüp-de ýeriň aşagyna girýänçäňiz şu mal bilen bolduňyz diýip, şu surany okyp otyrdy diýipdir Pygamberimiz. Ýanyna baryp oturdym. Şonda Pygamberimiz şu surany okyp bolandan soňra maňa şeý diýdi, Ýekulu ibn Adam, Mali, mali, we hal leke min malik illa ma ekelte fe efneýt, ew lebiste fe ebleýt, ew tesaddakte fe emzeýt, we ma siwa zalike fe zahibun we tarikuhu lin-nas. Pygamberimiz häýt diýipdir. Ýekulu ibn Adam, Mali, mali. Häý, biçäre ynsan, meň malym, meň malym diýip pahyrlanyp ýa diýipdir. Bankda näçe milliard hesabymda bar, öýde sandykda näçe million pulum bar, näçe hektar ýerim bar, näçe maşynym bar, falanym bar diýip pahyrlanýa. Emma Pygamberimiz hakykat gürrüň aýdaýyn diýipdir. Ve hel leke min malik illa ma akelte fe afneyt? Hi! Özüňki bolarmy bir maliki bankda ýaty seň hesabyňda, megeriňki üç zat etmeseň, öz malym diýip guwanyp ýörme oňa diýipdir Pygamberimiz. Bankda öz hesabyňda ýatan bolsa, hep öz adyňa şol. Hatda öýde sandygyňdamyş. Emma Pygamberimiz diýipdir, şony üç iş etmeseň seňki diýip ýörme diýipdir. Iýip-de nuşejan etmeseň. Gowja zatlardan iýip, gowja zatlardan içip-de, nuşejan etmeseň, o mal meňki diýip ýörme. Aw lebiste fe ableýt, ýa-da geýip-de bir eginbaşy, gowy täze don, gowy täze eginbaş geýip-de şony çüýrütmeseň, o mal-da meňki diýip ýörme. Näçe top-top parça öýüňde alyp goýýaň, näçe gat-gat parça öýüňde alyp goýýaň, nep öz puluň bilen, malyň bilen-de alypdyryň we öz malyňdan. Emma meňki-de diýip ýörme şo, şol diýipdir pygamberimiz, madamyňki şony täze eginbaş tikinip-de geýmeseň. Aw tasaddakta fe amzaýt, we ýa-da şony sadaka berip-de ahyrete geçirmeseň, şu üç işi etmeseň bu malym meňki diýip ýörme, ol-a amanat seň eliňde bankda ýatyr seň hesabyňda, sen içki dünýäden geçýäň, ondan soňra oglan-uşaklaň, waryslaň eline geçýär. Ola-da eger iýsele, içsele, geýsele, sadaka bersele şolaňky, emma bular bulary etmäni saklap otursala, ýene olardan soňraky nesillere galýar. Bu mal seň özüňki bolup bilmeýär wagtyky şu üç işi etmeseň diýipdir Pygamberimiz. Waka nat owadan kep musulman doganlar. Magtymgulyşan näme diýýär? Kim biler ki ahyrynda neýlärler, Iýip, içip, münüp, goşup öt ýagşy. Sen milliard-milliard, million-million maly saklap ýatanyň näme peýdasy bar? Özüň keýp edip gönenip iýmeseň, keýp edip gönenip geýmeseň we ýa sadaka berip-de ahyratyňa ibermeseň, Ony üýşürip-de men oglan-uşagymy saklajak diýip ýörme diýipdir Magtymguly şan. Kim biler ki ahyrynda neýlärler. Dünýäden geçdiň, kim bilýä soňra galan malyň näme boljagy. Iýip, içip, münüp, goçup öt ýagşy diýipdir, özüň hoş geçir, özüň nuşejan et diýipdir Magtymguly şan. Pygamberimiz-de şony aýdypdyr, Sen sandykda goýanyň-da özüňki däl, bankda öz hesabyňda goýanyň-da özüňki däl, madamiki iýmeseň, içmeseň, gowy zat geýmeseň we ýa gowy maşyn alyp sürmeseň, özüňki däl, ony fat hesapda ýatyrmaly däldir. O-da fakat tekasür üçin, kän saýmak üçin, Meň şu gadar malym kän diýmek üçin olaň peýdasy ýok musulman doganlar. Bir gowy mysal ki bu mysaly hemmäňiz eşidip we hatda Kurany Azimuşşan şoň hekaýatyny getiripdir. Kän ulamala, kän öwliýala, kän hatypla we kän şairle öz şeýerlerinde, kitaplarynda getirilen Bir me'ruf we meşhur gürrüň kim maly kän saklamaň boradynda. Garun. Garunyň gürrüňini hemmäňiz eşidýändirsiňiz. Hatda Allahy Züljelal-da öz mukaddes kelamynda getiripdir Garunyň hekaýatyny. Näme diýip? Täinki biz biçäre ynsanlar şondan ders alar ýalak. Gowy dykgat ediň. A'uzu billahi mineşşeýtanirrajim. Inne Karune kâne min kawmi Musa febagâ aleyhim. Karun Musa ala nebiyyina ve aleyhissalatu vesselamyň kowmundanmyş. Inne Karune kâne min kawmi Musa. Karun öň beter gowy adamyş musulman doganlar gowy dikkat ediň mu'teber kitaplardan ýazyp getirendiris inşallah. Hezreti Musanyň-da ýakyn garyndaşlarymyş. Beter-de takwa adammyş. Ohoň Hudaýtagala şony saadete ýetirjek bolup, şony däni gowy görüp, bir ylm iberipdir Karuna. O-da näme ylm? Ylmy kimýa. Ylmy kimýa näme indi? Ylmy kimýa, her kim ylmy kimýasy bar bolsa, şoň şu gudraty bar bolýar ki, Bir daşy eline alsa, şo daş hutba-hut gyzyla tebdil bolmaly. Gum eline alasa, kümüşe tebdil bolmaly. Hudaýtagala Garuna elme kimýa beripdir. Öwünden çykan daşy-da gyzyla tebdil edipdir. Öwünden çykan ulakan sahrany-da şo durşuna gyzyla tebdil edipdir. Hatda öwünden çykan näçe-ha daglar-da şo durşuna ulakan-ulakan gyzyllara tebdil etýänmiş. Bir elini sypalasa, bir elini çekse tamam şo ýatan dag gyzyl bolýanmyş. Näçe kargerler bilen gyzyllary çekýänmişdik, şforum ulakan-ulakan ammarlar salyp şoň içinde guýup doldurmana başlapdyr. Ammar-ammar, ammar-ammar dolduryp barýar, bir şäher gyzyl dolupdyr. Iki şäher gyzyldan dolupdyr, üç şäher gyzyldan dolupdyr. Köp elde beripdir bu Karun. Aha. Hatda şuň ýaly golakan ammarlaryň gapysynyň açary-da gyzyldanmyş diýýär. Gapysynyň açary-da gyzyldanmyş. We ateýnahu minel kunuz. Hudaý Tagala aýtýar, biz şoňa kän kenizo gyzylla berdik. Mä inne mefatihahu letenu'u bil usbeti ulil kuwwe. Beter zalyp gürrüň bar şularda musulman doganlar. Garun ammarlarynyň gapysynyň asyrda gyzyllanmyş. Şeýläk-beýläk gitjek bolanda näçe-ha güýçli-güýçli adama we näçe-ha diýelere ýük bolanmyşdyk şoň açary. Beýläk-şeýläk göterip gitjek bolsa fakat açar-ha musulman doganlar. Köpeliberipdir, köpeliberipdir, köpeliberipdir. Gyzyly däni ýaňky asyrlar göterme beter agyr bolupdyr kargerlere, gyzyldan bolansoň. Garunyň maslahaty bilen şoň asyrlaryny kümüşden bejeripdirler diýýär, ýeňlisin diýip däni. Emma Garuna doýma ýok, şäherbe-şäher, ammarbe-ammar, öýbe-öý dolduryberipdir, dolduryberipdir, açarlary indi kümüşden-de bolanda agyr bolupdyr, kargerler çekibilmäpdir. Açar-ha musulman doganlar, gyzylyň özi-dä-hä. Bi kümüşden agyr bolýa diýip-de, gapynyň açaryny agaçdan bejeripdir, ýeňiljek bolsun-da şu diýip-de. Gapynyň açaryny, musulman doganlar, açaryny agaçdan bejerenden soňra-da 40 düýe ýük bolarmyşdyk diýýär. Subhanallah, näme mal bi, näme köpeltme bi? Inne mefatihahu, şonuň açarlary, letenu'u agyr gelýärdi, bil usbeti, näçe-ha ondan kän adama usbet diýýär arap, ondan kän adama ulul kuwwa, özleri-de kuwwat eýesi, şolara açarlary göterip bilmeýärdi diýýär. Özi-de agaçdan ýeňiljek açar, 40 diýek ýük bolarmyşdyk açary fakat. Pikirini et-de gör, bir barmak ýaljak agaçdan açar, aňyrda bir ammar doly, arpa bugdaýmy, ýok, gyzyl, jewahyrat doly. Gyzyldan gark etdi 40 şähri Karun, gözi gumdan doldy, puldan dolmady diýýär Magtymguly şanda. Şeýle bela köpeltdi, şeýle bela köpeltdi. Ahyrda-da Allahy Züljelal tarapdan bir dessury geldi ki, Eý, Karun, malyň zekatyny ber diýdi. Hudaýtagalanyň beren dessury. Eý, Karun, men saňa şeýle berdim, sen-de gel garyp-gasara paýla. Malyňdan zekat ber diýildi. Gowy dykgat ediň musulman doganlar. Garunyň şeýle bela gyzyly kändi. Emma agyr geldi bir azajygyny paýlap-da garyp-gasara bermäne. Soňra nämek mubtala boldy? Gowy dykgat ediň. Garun Hudaý Tagalanyň gazap we gaharyna duçar boldy. Şonunke zekadyny bermedi. Bizde aýna huşuma şo Karunyň güni ha musulman doganlar. Hudaý Taala bilip durşuňyz ýalak şu ýyl bize berip otyr aýna hu Karuna kim elme kimýa beren ýalak. Elhamdulillah nagat mahsulatymyz hemme ýerden eşdilip otyr. Elhamdulillah gowy suratynda berip otyr. Hudaý Taala hemmämize tek tekimize zekat diýeni farz edipdir. Bir moga Karun ýaly Hudaýyň gazaba gaharyna duçar bolamaýly musulman doganlar. Karun zekady berjek däl diýdi. Allahy Züljelal näme etdi? Ýere destur berdi. şo Garuny däni sor diýdi. Ýuwut Garuny diýdi. Ýer, şol aşakdaky ýatan gum Garuny däni ýuwutmana durupdyr ýere, özüne. Kasry belen, gyzyl-kümüşleri belen, tamamy jawahyratlar belen 40 şähri ýer ýuwutmana durupdyr özüne. Garuny-da küllen sorup, ýuwudyp öz içine alypdyr. Hatda rowaýatlarda bar, şu madda ýer şu Garuny sorup duran bolmaly, özüne çekip-çekip, her haçan gyýamat bolanda ýeriň aňyr başyndan çykjak diýýär. Nauzubillah. Mel'une fid-dunýa wal-ahire boldy ki, Emma biziň ders almaly zadymyz musulman doganlar, Garuny hemmämiz bilýäs, hemmämiz tanyýas. Emma şo oga Hudaý Taala bir dersi goýupdyr tamamy ynsanlara. Ki şu madda aýanan biz gözümiz bilen görýäs. 40 gün geçenden soňra şol gasyrlaryň, şol ammarlar ýere ýuwdulandan soňra dogry şo jaýyndan, şoň ýerinden Tomus han diýip bir mowzuk çykypdyr. Bilýändirsiňiz, Tomus han, Tawusman-da diýýärler, bir garaja möjekdir. 40 gün geçenden soňram şu mowzudy Hudaý Taala ýaradypdyr. Onuň nämesi bar? Tomusgany düzlerde görýändirsiňiz. Hemişe etýän işi we ýa bolýan jaýy nejasetdedir. Sygyryň pohy bolsa, sygyryň tezegi bolsa şoňa boljak başga hiç zat gerek däl. Gündiziniň şo durşuny şo tezegiň, şol nejasetiň içinde geçirýär. Eger bir oba, imtihan etdäň göräň musulman doganlar. Şol tomusgany, şol towusmany alyp-da gülüň arasynda goýsaň bir lähze-de durmaýar, uçup basym barýar öz nejasetyna garşy. Oham näme etýär? Ha, gije bolýar. Indi öz hinine gaýtmaly-la gije, açylyşyp bilenak nejasetyndan, ol pohdan. Näme etýär? Bir azajygyny tegeläpjik, togalapjyk alýar özüne garşy. Bölüpjik alýar şo ulakan nejasatdan. Ohamda şony togalap indi akitjek hinine gije-de bile ýatjak şo bilen. Şondan açylyşy bilenak. Hatda togalap gaýdanda-da gowy dykgat etseňiz, şol tomusgan arkalaýyn togalap gaýtýandyr nejasaty. Näme diýip, gözüm şu merkezden daş düşmesin diýip däni. Şundan ýüz öwürme bolamasyn bir moga diýip däni. Şu forum arkalaýyn togalap gitýär diýýär. Ýolda ol tezegine gum ýapyşýar, çöp-çör ýapyşýar, ol okan togalak bolýar. Hinine ýetýär. Gije-de hawa garaňkylapdyr. Indi hinine-de saljak bolýar, o togalan zady üçin hiniň deşiginden ol okan sygmaýar. Näme etýär? Ahyrynda-da ýadap özi girip gitýär hinine, ýygnanja zady hemmeji daşarda galýar. Hudaýtagala 40 günden soňra şu mowzudy ýaradypdyr, şu ahlagy bilen. Ki eý, ynsan! Eý, beşer! Sen ders-u ibret alyşyndan, aýny hu dünýäperest-de şonuň ýalydyr. Mala heris bolýan-da şonuň ýalydyr. Sen şony zordan elinden çek-de, haýyş-temenna et-de, getir mesjide, getir jeleselere, durup bilmer, basym barar şo nejasata garşy. Aýny hu Tomus han ýaly. Üýşürer halaldan, haramdan, halaldan, haramdan ýygnar kän mal eder. Güni ýaşanda, öz hinine girende, nesip etse bir kefen bilen girer, nesip etmese o-da ýok, hemme ýygnan maly daşarda galýar. Aýna hu ýaňky mowzut ýaly. Hudaýtagala wakan ders üçin ýaradypdyr şuny. Bestar ders aljak bolaýlyň musulman doganlar. Emma ikilenji aýat, Hatta zurtumul makabir. Ta gabra barýançaňyz maly-mülküň yzyna gezdiňiz we Hudaý Tagaladan gafyl bolduňyz diýýär Hudaý Tagala. Şu aýatyň içinden bolmajak bolaýlyň musulman doganlar. Emma hatta zurtumul makabir. Tä gabra barýançaňyz. Gabyr näme? Hemmämiziň-de öňümizdäki bar zat. Enşalla şu mowrutdan-da birnäçe metlep ýazyp gelipdir, şony aýdyp-da eşdireýliň. We gabyr moratdan-da başga gowy gürrüňler bar, ony enşalla indiki hepdä goýarys. Äwwelki gürrüň. Hulafaýy Raşidiniň üçlenjisi Hezreti Osman Zinnureýn razyýallahu taala anh Bir gün görüpdirler, bu bozurgywar gabrystanda bir gabryň başynda bili-billiginden müňňürip aglap oturanmyş. Hulafaýy Raşidiniň üçlenjisi Hezreti Osman Pygamberimiziň körekeni razyýallahu taala anh. Aglap, aglap, hatda mübarek sakgallary öl boldy diýýär. Mübarek sakgallary gözüniň ýaşyndan öl boldy diýýär. Sorapdyrlar, Eý, halyfa-ýy buzurgewar, seň ýanyňda jennet agzalanda buzura aglamaýardyň. Seň ýanyňda dowzah, jähennem, ot agzalanda buzura aglamaýardyň. Ahyret agzalanda buzura aglamaýardyň. Emma näme gabryň başyna gelip buzura aglap otyň? Şonda ol buzurgewar näme diýipdir musulman doganlar? Fekale, Semi'tu an Rasulillahi sallallahu aleýhi we sellem, Innel kabra awwalu menzilin min menazilil ahireh, fe in neja minhu sahibuhu fema ba'duhu eýseru minh, we in lem ýenju minhu fema ba'duhu eşeddu minh. Rawahu Tirmizi we Ibn Maje wel Hakim. Hezreti Osman aýdypdyr, Onda men bir gürrüň eşitdim Pygambermizden şu gabyr moratda diýipdir. Hut özüm gulagym bilen Pygamberden eşitdim. Innel kabra awwalu menzilin min menazilil ahire. Şu gabyr, öňümizdäki duran zat, hemmämiziň-de barjak ýeri, ýatjak ýerimiz, ahyretiň menzillerinden awwalin menzil şu diýipdir. Awwalu menzilin min menazilil ahire. Ahyretdäki görjek günüňden awwalin görmeli günüň ştaýy diýipdir. Hatda yzyndan näme diýipdir? Eger şu gabyrdan sen nejat tapybilseň, gabryň azabyndan, gabryň kynçylygyndan rahat ýatybilseň, onda femâ ba'duhu eýseru minh. Ondan soňraky mizan terazu diýdiň, syrat köhri diýdiň, dowzah bulaň hemmejigi aňsat bolup galýar seň ýanyňda diýipdir. Eger şu gabryň içindäki azapdan nejat tapybiläseň. Ve in lem yencu minhu fema ba'duhu eşeddu minh. Eger nejat tapyp bilmeseň, onda mundan beýlegi, mundan soňraky zatlar muň özünden-de beter kyn diýipdir. Biz şuň üçin men aglaýan diýipdir. Wakan aglamaly jaý şi. Belkem şuň içinde biz rahat ýataýly, şuň içinde rahat ýatsak soňra-da rahat ýatarys diýipdir Hezreti Osman. Emma Pygamberimiziň ýene bir mübarek hadysy musulman doganlar. Anin Nebi sallallahu aleýhi we sellem El kabru rawzatun min riýadil jenneh aw hufratun min hufarin niran. Gabyr jennetiň bagçalaryndan bir bagçadyr ýa-da jähennemiň, dowzahyň çukurlaryndan bir çukurdyr diýipdir Pygamberimiz. Aýna hu ýaňkyň mefhumy. Ýa sen gowy bolsaň, jennetiň bagçalarynyň içine giren ýalap, eger teleke bolsaň jähennemiň çukuryna gaçan ýalap. Aýny wakaýyýet birki däne waka bar musulman doganlar şu hadys moratda. Buharaýy şerifde Mädeni ylm-u danyşda hemmämiziň-de imanymyz kamyl bolupda, dini-diýanet ugurda sowadymyz elhamdulillah gowy bolmagyna şol sebep bolan Buhara köne tagsyrlarymyzyň okyp gaýdan jaýy şonda bir ettifak ýetişipdir, gowy dykgat ediň. Iki däne şerik barmyş diýýär. Sapakdaş. Mollalar dersi bir bolsa-da bir-birine şerik diýýärler. Sapakdaş barmyş, bulaň birisi dünýäden geçipdir. O birisi ussatlardan ejaza alarkany bir öz şerigini, öz sapakdaşyny hanabadasy ýok, hiç zady ýok, musafir okyp ýören molla muny kefenläp, ýuwup, Äkidip däni gabrystanda jaýlapdyr. Howza hüjrä gelipdir. Gelende ýadyna düşüpdir, Wiý, meň pulum gaçyp galypdyr gabryň içine. Indi nätsemka? Ola-da näme, bir musafir, kowum-garyndaşy hiç zady ýok, harjy gerek. Oň damyllalaryndan, zatlaryndan maslahatlaşyp görüpdir, Meň-ä bir kise pulum bardy, gaçyp galypdyr, näme edeýin? Aý, onda git-de gazda Allagala, Allegele aga diýipdirler. Şondan baryp, şerikiniň däni gabryny gazypdyr diýýär, nebşi gabr edipdir. Gowy dykgat ediň musulman doganlar, aýny waka eýet şu gürrüň. Gabryny gazypdyr, kise puluny tapypdyr. Ony alandan soňram şu şerikim ne halda ýatanka diýip-de, şu lahadyň agzyny açyp görüpdir, hol ölüň ýatýan jaýy. Açyk görüpdir, görse, şerikiniň ýüzi açygly diýä, üstündäki kefenli açylypdyr öz-özi, o şerikiniň-de agzy-da açypdy, açyglydy, depeden-de bir suw gelip şonuň dogry şoň agzyna damyp otyr diýä. Dogry şoň agzyna bir suw gelip däni damyp oturan bolmaly. Hom şondan we bu suw nirden gelýärka, depede-de suw ýok şoňa gaýdar ýalak. Bu näme suwka diýip-de, birje barmagymy şol gatra suwdan aldym diýýär. Şony agzyma saldym, şol agzyma salanym boldy diýýär. Ta ölýänçä musulman doganlar barmagyny agzyndan çykarmapdyr. Oglanjygyňky ýalak barmagyny sorup gezipdir şol adam. Görse, ol jennetiň ýaplaryndan bir suw dogry şoň agzyna akyp duranmyş. Subhanallah. Jennetiň içindäki dürli-dürli suwlardan, çeşmelerden dogry şoň agzyna akyp-da jennetiň bir rowzalarynyň, bir bossanynyň içinde ýaşap ýörenmiş. Gowy, takwa bendemiş, molla, okyp ýören, musafir, gurbatda, hemme magam üstünde. Jennetiň däni bagçalarynyň bir bagçasynda gezip ýörenmiş. Aýnahu pygamberimiziň aýdyşy Rawzatun min riýadil jenne. Gabyr sen ýagşy bolsaň jennetiň bagçalaryndan bir bagça diýýäni. Şol şerike aýtýa, tä ölýänçä barmagyny däni agzyndan çykarmapdyr. Näme bir tagamly, gowy, lezzetli suw bolmaly, keşmada çenli we hiç mogada görmedik tagamy bolmaly şol jennetiň däni suwlaryndan. Aw hufratun min hufarin niran, Hudaý saklasyn, wal-aýazu billah. Ýa-da dowzahyň çukurlarynyň biri. Bir 70 ýaşan ýaşuly barmyş. Ömrüni gabyr keni bilen, gur keni bilen geçiripdir. Tamam öz kim dünýäden geçýän bolsa gidip gabryny gazyp berýänmiş. 70 ýaşyndaky adam. Mundan baryp sorapdyrlar, Aý, ýaşuly, sen ki ömrüňi gabyr keni bilen geçirdiň, gabyr gazyp geçirdiň, hiç ýaşa çenli bir geň gören zadyň ýokmy diýipdirler. Onda gördüm diýipdir. Näme? Bir gabry gazypdyk, täze gabyr, ol-a diýipdir, başga bir gabryň öňki gabyrlaryň üstünden çykdy diýipdir. Şujurada kän bolýada şumat gabyr gazýanlar gürrüň berýä gazýas birden görsek ýa ýakynyndan düşüpdir ýa üstünden düşüpdir hulasa her zat görýäs diýýärler. Emma bu bendäň gören zady bir gabryň üstünden düşdük ol bende näçe ýyl bolupdyr belli däl ýatany Kellesi tamam jom-joma bolup ha süňk bolup ak süňk bolup ýaty. Elleri tamam gorsagy hemmeji ak süňk bolup ýaty. Emma geň zat näme şoň aýagy dyzyndan aşaga şu gün gömülen ýalak täzeje et bolupdy diýýär. Hemme ýeri süňk bolupdyr, kellesi, elleri, gursagy, hemme ýeri ak süňk bolup ýaty. Emma aýagynyň dyzyndan aşagy şu gün gömülen ýaly täzeje et bolup, gowja aýak bolupdyr diýýär. Emma şu aýagynyň ujunda-da bir olakan içýan, bir ýylan bili-bildiginden syzyp şony gelip çakýar diýýär aýagyndan. Bu aýagyndan çakyp, zäherini guýýar, aýagy däni tirsginip, debä atylyp gitýän bolmaly. Ol aýakdan ol aýagy çakyp, ol aýakdan ol aýagy çakyp, fagyt şeýdip duran bir içýanyny gördüm diýipdir. Şondan gömüp-gömüp däni gaçyp gaýtdyk diýipdir. Hudaý saklasyn musulman doganlar. Aw hufratun min hufarin niran. Gowy bolduň-a, ýaňky Molla ýalak bir behişdiň içinde ýatan adam bolmalyň sen gabyrda, emma teleke-de bolsaň. aýnahu şo ýaňky adam ýalak tä kyýamata çenli Hudaý Taala bir jezaýy, bir zejri sende goýjak tä kyýamata çenli dowam tapjak. Hakyt gözüm bilen gördüm diýipdir, aýagy täzeje şu gün gömlen ýalak adam ýalak, aýak ujunda-da bir içýan, bili-billiginden şony çakyp, dişläp zäherini guýup durdy diýipdir. Aýagy-da tirsginip, doly aşak-ýokaryk bolup özüni oklap otyrdy diýipdir. Inşallah galan gürrüňleri-de indiki hepde aýdyp-da eşitdireris. Ýöne geçen hepde birki däne sual bolupdyr, wagtymyz-da gysgaldy, birini jogap bereýliň, birisini-de inşallah indiki hepdä goýarys. Näme diýip namazda sejde iki gezek bolýar, ruku şumat bir gezek bolýar her reketde, emma sejdäni iki gezek edilipdir näme diýip? Bir owadan deliller bar musulman doganlar. Birsa Pygamberimiz sallallahu teala aleýhi we sellem Mi'raç gijede asamana gidipdir. Hemmäňiz bilýäňiz. Şonda birnäçe perişdeler bolupdyr, ýaradylan bäri aýak üstünde durup-da Hudaýyň zikr-u-tesbihini edip duran bolmaly. Tä kyýamata çenli şu dik aýak üstünde Hudaýyň mugabylynda, Hudaýyň ybadatynda duran bolmaly. Birnäçe perişdeler bolupdyr, iki eplenip, eňilip, ruku edip Hudaýyň ybadatynda ýatan bolmaly. Ýaradylan bäri. Birnäçe perişdeler bolupdyr, aýna bu biz namazda oturyşymyz ýaly oturyp, ýaradylandan bäri şu oturan halatynda oty Hudaýyň ybadatyny edip duran bolmaly. We birnäçe perişdeler görüpdir, maňlaýlaryny ýerde goýup-da sežde edip duranmyşdyklar. Pygamberimiz her aýsynyň ýanyndan geçende, şonda sežde edip ýatan perişdeler, Pygamber gelýär, Habibur Rahman gelýär diýipdir, şoň hormaty diýip-de, maňlaýlaryny bir ýerden galdyrypdyrlar diýseň, seždede ýatan perişdeler. Pygamberimiz geçip gidenden soňra ýene sežde ýatypdyrlar. Tä ýaradylandan bäri şumada çenli seždede ýatyrdylar, Pygamberimiz geldi, Habibur Rahman, Hudaýyň dosty geldi diýip bir seždeden kellesini galdyrypdyrlar. Ondan soňra Pygamberimiz geçip gidenden soňra ýene seždede ýatypdyrlar tä kyýamata çenli ýatjaklar Hudaýyň ybadatynda. Oha, biz namazymyzda ruku bir gezek bolýar, kyýam bir gezek bolýar, emma sežde iki gezek bolýarmyş, aýna hu ýaňky pere, hemme işimiz ýaňky perişdelere meňzeýär, namazyň içindäki etýän efalymyz. Perişdeler-de iki gezek edipdirler seždäni, biziň namazymyzda-da iki gezek bolupdyr. We ýa-da Hudaý Tagala şeýtana diýdi, Sen sežde et diýdi. Şeýtan ýok, etjek däl diýdi. Hudaýtagala bize ynsanlara-da sežde et diýdi. Biz näme? Şeýtan etmese etmesin eý bar Hudaýa, biz saňa ikini ederis diýip iki sežde etýäris. Hudaýyň emrini gowy ýerine ýetirjek bolup. Biz şeýtan ýaly däl diýip. We ýa-da olardan-da gowrak delil ynsanyň, musulman doganlar, adamyň, bendäniň özüni ýokdan bara getiren Allahy Züljelala beter ýakyn bolýan jaýy seždede. O näjere? Sen şumat bir patyşaň öňünde-de aýak üstünde durýaň. Bir patyşaň öňünde-de ikeplenýäň. Emma hiç bir ýerde ýok ke, maňlaýyňy ýerde goýup-da şoňa ähtiram goýýan bolsaň. O-da fakat Allahy Züljelala etýäň. Bes seždede beter Hudaýa ýakyn bolýaň. Hatda ynsanyň iňki eşrefterin uzwy haýsy? Ýüzi. Iňki gowy ýeri, eşref ýeri. Şol eşref ýeri gelip ýerde goýýas Hudaý üçin. Biz Hudaýa beter ýakyn bolýas. Şujura Hudaýa ýakyn bolsak, muny nädip bir gezek edeýli? Iki gezek edeýli, beter ýakyn bolaýly diýip, bendäň özi gelip iki gezek edipdir diýýär seždäni. Biz seždäniň iki gezek bolýany şu delildedir musulman doganlar. Ýene bir sowaly bar, ony enşallah indiki hepdä goýarys. Hudaý Taala hemmämize saglyk we salamatlyk, ýurtlarymyza parahatlyk we emniýet we halal ryzkdan bolçulyk edip beripde, hemmämiziň agzymyz bir edip we iki dünýäde saadat we felah we gönenmek beripde we tamamy merizlerimize şyfa berip, muşkillerimizi aňsat edip, gurbatda gezip ýören, musafiretde gezip ýören we ýa Ýatan, bulaň hemmejinde Hudaý Taala muşkillerini aňsat edipde özlerine kuwwat berip muwaffak etsin. Hemmämiz bir Elhem üç Kulalla okybereliň. Subhane rabbike rabbil izzati amma ýasifun we selamun alel murselin welhamdulillahi rabbil alemin. Allahümme amin. Amin ya Allah. Ya rabbel alemin. Amin ya Allah. Amin. Allahümme amin. Amin ya Allah. Amin ya Rabbel alemin. Allahümme amin. Amin ya Rabbel alemin. Allahümme amin. Amin ya Allah. Rahmetike ya Erhamer Rahimin muvaffak bol.